Salam gaderli dostlar, mehriban vatandaşlar. Gelin bugünkü videoda nähili Word programmasyna tablis goýmalygyny öwrenelim. Bizim yetme badymyz ilki bilen Mustawka bölümçegine geçeceğiz ve bundan sonra tablis saatli pencere rejimini açacağız. Ve görüşüňiz ýa şu pencere peýda bolýar ve şu taýda öz keseligine ve aşaklagyny nähili möçberde öz isteňige göre goýjak bolsaňyz şular ýaly-ýagdaýda goýulýar. Nähili ululukda goýjak bolsaňyz ve bu görýän şekiljiňiziň üstünden tablisyny eýlap hareket etdirilýär. Nire ýerde goýasymyz gelse şular ýaly-ýagdaýda ve bu görýän aşaky şekiljiňiz bilen tablisyň razmerini ýetgitip bilýäňiz. Nähili ýagdaýda özüňize ruhuňyza laýyk goýjak bolsaňyz ve ýene mundan başga güni ýazyr tanışyk bolan şu eger tablisyny ýazdyňyz, dolardyňyz we size ýene öýçüp getmäýän ýagdaýyna aşaklagyny we keseligini goşmak üçin şunu ýalçyzyň deňine gelýär, soňra we goşmak peýda bolýar bu şekilde. Şoňa basýas ýene öýçük goşulýar üstüne ve beýlelikden keseligine goşup bolsam ýene edil. Şonuň ýaly-ýagdaýda basýas goşulýar. Gelin dostlar, beýlik funksiýonlar bilen tanışyk bolan. Aşağı geçeceğiz. Yankı penceremizde dolanacağız. Bu müstavi tablisimin üstünden öz elimiz bilen girdirilýär näçe ýyny boyu näçe üýçük bolmaly bolsa elimiz bilen girdiýärse basýas, okuwasyas şuňa ýalyýagdaýda peýda bolýar. Ve indiki funksiýa bunlar özümüz elimiz bilen çekilýär. Nähili ýagdaýda çek bolsak tablisyny istesek üýçük çekilýär, ýok bolmasa öňkü edilenden içinden ýene bir üýçükler edilýär. Nähili özümize gerek bolan ýagdaýynda şular ýaly-ýagdaýda we ýene pozjak bolsak lastik pozguç peýda bolýar aşagyna. Şoňa basýas we pozýas haýsy gerek bolsa şeýle ýagdaýda. Ve bundan başka yine de bizim bilmeli atlamamızın biri şimdiki fonksiyonlarını görelim. İlk aşağı geçeceğiz ve bu yerde tablisa yaksalı edil bizim bilýän Excel tablisamız peýda bolýar ve şonu doğrulayıp şuna goýup bolýar. Bu insan görýän Express tablisamız. Bunda taýin tablisalar var, mysal üçin kalendar var we alfabetiň görnüşleri var ve biz olary zero bolan ýagdaýyna alyp özümiz bolan bilýäs. Mysal üçin şunu alyp görelim. Görüşüňiz ýaly spesifik peýda bolýar. Nähili bölümde ular çok kiçilçek bolsa bolýar ve şunu ýaly-ýagdaýda atlaryny ýetgidip näme-de peýdalanjak bolsa şolaryň atlaryny goýulýar. Şeýle ýagdaýda bärigen ýalyň möçleri ve bu ýerlere näme ýerdiljek bolsak, mysal üçin kitaplar diýjekmi? Şular ýaly-ýagdaýda ýetgidilýär. Ve bundan başka da görüşüňiz ýaly bärde bir penceresi peýda boldy. Bu renklerini ýetgidýär, nähili ýagdaýda ýetjek bolsaňyz. Ve ýene bundan başka da şular ýaly daşynyň granisasyny çekilýär. Nähili ýagdaýda ýetjek bolsaňyz ilki bilen hemmesini birlikleýär ve şuň ýaly-ýagdaýda granisa çekilýär ve bu ýerden nähili gerek bolsa özüňiz saýlap şoňa görä edilýär. Şeýle ýagdaýda. Ana dostlar, şunuň bilen şu videony tamamlaýan. Bu video size peýda bolanlar diýip umyt edýän. Indiki videolarymyzda görüşýänçe hoş sag bolun.